Salam dostlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda men iň köp berilýän soraklaryň birine jogap beresim gelýär. Nädip tez rus dilinde guruluş başlamaly? Men grammatika zatlary bilýän ýöne guruluş bilemok. Nädip öwrenmeli, nädip tez çalt öwrenmeli we men senden rus dili öwrenip başlasam, men senin sapaklaryň gatnap başlasam, näçerek wagtda rus dilinde guruluş başlaryn, tez guruluş başlarynmy diýen soraglary berilýär. Ve men şu soraglary video edip jogap bermege makul boldum. Itak, nädip çalt tez rus dilinde guruluş başlamaly? Hemme zat özüňize bagly. Maňa, kitaplara ýa-da başga mugallimlere bagly däl. Diňe özüňize bagly. Birinciden nähili usul bilen öwrenýäňiz, ikinciden näçerek wagt sarp edýäňiz, üçünciden nähili okuýuňyz bardyr öwrenmäge. Dogry, mugallimlere da bagly, ýani şol mugallimleriň ulanýan usullaryna bagly. Ol usullar hem bir okuwçyda gowy netije berýär, beýliksinde bolsa erwet netije berýär. Her bir okuwça atjelni bir metodika, atjelni bir usul bilen öwretmeli bolýar. Ýöne samy glawny, samy esasysy şol okuwçynyň özüni islegi, şol islemese öwrenip bilenok şol okuwçy. Ondan başga-da özüňizi hiç kim bilen deňeşdirmäň. Misal üçin siziň dostuňyz bar diýelim. Şol bir aýda rus diline guruluş başlady. Menem şonuň ýaly bir aýda guruluş başlamaly diýen zat ýok. Birinciden ol wrýatly bir aýda öwrenip guruluş başlamak kıyın zat ýöne ol bolmagy mümkin. Şol dostuňyzyň okuýy zehini bolmagy mümkin. Şonuň üçin tez öwrenip başlandyr. Şonuň üçin egerde siz tez çalt öwrenip bilmeýän bolsaňyz, munda hiç ýeli korkunç zat ýok. Özüňizi ruhdan düşürmäň. Haýsy dil öwrenýän bolsaňyz hem öz tempinde öwrenin, howlukma. Özüňizi biri bilen deňeşdirmäň. Özüňizi biri bilen deňeşdirmek ýa-da howlukmak gowy zaty eltenok. Rus diline guruluş başlamak üçin hökmen köpräk rus dilinde guruluşmaly. Misal üçin gözüňize getirin. Kiçi çağa ýörap başlamak üçin ilki oturýa, soň emedekläp başlaýa, soň dik durýa, soň ädim edip başlaýa, ýykylýa, ýene turýa, ýene ädim edip ýörap asaýbaş ýörmäni öwrenýär. Siz hem edil rus dilinde guruluşmak üçin ilki ýykylmaly, oturmaly, dik durmaly, toýst bir söz aýtmaly, iki söz aýtmaly, soň sözlem gurnap başlamaly, sözlem gurnap dogrulygyny aýtmaly. Soraq sözlemleriniň aýdylyşyny öwrenmeli, intonasiýany öwrenmeli. Siz hem rus dilinde guruluşmak üçin günne hereket etmeli, guruluşmaly. Eger ýalňyşýan bolsaňyz, üstüňizden bir gülýänem bolsa, diliňiz aýlanmaýanem bolsa, çekinýänem bolsaňyz şonu siz etmeli. Çekinjeňligiňizi aýryň. Üstüňizden gülýän adam bolsa, oň ýanyna gidin, başga bir adam tapyň, dost tutunyň, garaz gürläp başlaň. Egerde ýok, men tapamok, bilemok, näde tapmaly diýen bolsaňyz, Vkontakt var misal üçin, Instagram var, YouTube var we Imo var. Onun başga da russianpenpal.com diýen sayt var, iň umanda. Şo sayta girseňiz, şo taýda dil öwrenýän adamlar var. Ýürüýte şo taýda registrasiýa edýärler, şo taýda oturýarlar, dil öwrenýärler. Şo saytdan özüňize dost tapyp bilersiňiz. Şol tapan dostuňyzy языковой обмен предлагает edin. Şol sayt языковой обмен предлагает edilýän sayt. Egerde sayta registrasiýa etip bilmeseňiz, kommentarda ýazyň, men şoňa näde bir registrasiýa etmeli barda video çykaraýyn. Iň gepin gysgaýry guruluş başlamaly, hereket etmeli. Egerde şuňa soraglaryňyz bolsa, ýa-da gerek zatlaryňyz bolsa, bar gerek bolsa, kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Egerde video sapak göňüňize ýaran bolsa, like basyň we kanalymyza agza bolun. Indiki çykýan videolardan habarly bolmak üçin jaňjaza basyň. Egerde rus dili bilen gyzyklanýan dostlaryňyz bolsa, videonu paýlaşyň. Goý olar hem bilsin. Videonun aşağında sosial gomlardaky belgilerimizi hem galdyrarys. Olary hem agza bolmagy unutmaň.
Häzirlikçe hoş galyň.